Resulullah aleýhissalatu wessalam 63-lenji mübärek ömrüne geldi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ike dädesi 25 ýaşyndaka Abdullah özi enesiniň göwresinde Ämine, Äminäň göwresindeka Abdullah 25 ýaşynda dünýeden geçip dädesini görmedik Muhammed Resulullah aleýhissalatu wessalam. Abdullah dädesi Medine-i Münewwerede aýrylýar. Enesi hoş bolup, kakasy Abdulmuttalyba berende, Abdulmuttalyba adam iberende, Abdulmuttalyp Resulullah aleýhissalatu wesselamy gujagyna alyp, Käbäň içine girip Allaga köp şükür, şunuň adyna Muhammet dakjak diýer. Dädesini görmedik ýagdaýda ohm Beni Sa'd taýfadan Halima Resulullah aleýhissalatu wesselamy emdirmeli bolýar. Emdirmäge çarwa äkitmeli bolýar. Çarwada oglanjyklary bilen oýnap duka, Festahrajal kalbe we gasalehu bi zemzem sümme le'emehu. Üç-dört ýaşynda Beni Sa'd taýfaň içinde oýnap duka, Jibril fereşte gelip, Resulullah aleýhissalamy arkalyn ýatyryp, gursagyny ýaryp, mübärek Resulullahyň galbyny çykaryp, zemzem suwy bile, bir rowaýatda jennetiň suwy bilen ýuwup, ýene-de tikip, Resulullah aleýhissalamyň gursagynda tikin jaýmydam barmyşda. Ohm oglanjyklary ýortup, Halymaň öýüne gaşyn, Muhammedi bir adam gelip öldürdi diýip ýortanlarynda, Halyma aleýhissalatu wessalam Halyma içersi bilen ýortyp baryp görsele Pygambarymyz aleýhissalatu wessalam mübärek reňgi öçüp oglanjyklaryň arasynda dik duranmyş. Şol ýagdaýlary geçiren Resulullah aleýhissalatu wessalam. Enesiniň gujagynda bolup, alty ýaşy doldurýar. Alty ýaş dolduranda, enesi we kakasy Abdulmuttalyp dädesiniň dädesi Abdullaň zyýaratyna gitýärler Medine-i Münewweräge, 500 kilometr ýollary geçirip. Bir aý şo tada galýar, Pygambarymyz şonda alty ýaşyndamyş. Bir aý galanda, öwrülip gelýärkala, enesi-de meriz bolup, gaty agyr syrkawlap, enesiniň gözüniň alynda Resulullah aleýhissalatu wessalam enesini gözläp duka, Enesini-de elden berýär. Alty ýaşynda çyn ýetim oglan bolup galýar. Aleýhissalatu wessalam. Kynçylyklarda geçirýän, hoşluklarda geçirýän ynsan elbetde ders almaly ýagdaýlardyr. Men gysgarak geçeýin. Kakasynyň gujagyna girýär, sekiz ýaşa çeli. Sekiz ýaşynda kakasyny elden berip, agasy dädesiniň dogany Abu Talyp saklaýar. Abu Talybyň elinde-de gezip, goýun bakyp, 25 ýaşynda enemiz Hazreti Hadyja bilen izdiwaç edýär. Tä mübärek 40 ýaşa barýança Ömründe bir gezek haram iýmändir. Ömründe bir gezek haram içmändir. Ömründe bir gezek haram aýtlara, kafyrlaň aýtlaryna şirket etmändir. Resulullah aleýhissalatu wessalam ömründe bir gezek botlaň başynda baryp oturmandyr. Ömründe bir gezek hiç kim Resulullah aleýhissalatu wessalamyň awratyny görmändir. Şol jahylyýet zamanynda-da. Bir gezek botlaň adyny tutup and içmändir. Palan botuň hormatyna and içýän diýmändir. Alladan başga zat bilen hatda pygambarlyk berilmäkä. And içmändir. Adamlaň içinde 30, 35, 40 ýaşyndaka adamlaň içinde iň dogruçysymyş. Ýalan sözlemeýänmiş. Adamlaň iň ynsanyýet, ädemkärçilikde hemme kişiden öwdemiş. Iş etmeli bolsa, amel etmeli bolsa hemme kişiden öwdemiş. Birine ýagşylyk ýetirmeli bolsa öwdemiş. Amanata gaýym durmada hemme kişiden öwdemiş. Wädäge wefa etmede hemme kişiden öwdemiş. Tä pygambarlyk berilmäkä adyna Muhammet Emin dakýarlar kafirler. Aleýhissalatu wessalam. Emin diýýärmişdikler. Tä 40 ýaş doldurýar. Akylly ynsanyň kämil bolýan ýagdaýy. Gary Herada baryp halwat etýänmiş. Enemiz Hazreti Hatyja goşuny goşjazyny dolduryp berip, käde on gün galýan wagty barmyş Gary Hirada. Käde azaňrak, käde kärek. Gijeler-de şo tada käde bolýanmyş. Mübärek 40 ýaşy dolduryp, Remezan aýyň gijelerinde Mübärek Remezan aýyň gijeleriniň birinde ki Gadyr gije bolsun, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýadynda oýunda ýok ýagdaýdan Ýaradan Alla ýeriň ýüzüne rahmatyny dökýär. Jibril perişdeden Kurany Kerimi berýär. Köwegiň içinde, dagyň üstünde, köwegiň içinde otyka, Gary Hirada, gije o-da, garaňky ýagdaýda, birden Jibril perişde köwegiň içine girip, Resulullah aleýhissalatu wessalam bilen salamlaşyp, Eý Muhammed, ikra diýýär. Resulullah aleýhissalatu wessalam darygyp, Mä ene bi kari, men kary däl diýýär. Jibril perişde şo köwegiň içinde, şo garaňkyda Resulullah aleýhissalatu wesselamy gujagyna alyp gysyp, Ikra diýýär. O hem göberip, Ikra diýende, Resulullah aleýhissalatu wesselam, Mä ene bi kari, men kary däl diýýär. Üçülenji gaýtar Jibril fereşde gujagyna alyp, gataňrak gysdy. Resulullah aleýhissalam aýdýar, Hatda balaga minni el-juhd, janym çykarylady, gaty gysdy diýýär. O hem maňa aýtdy, Ikra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak. Ikra we rabbukel ekram, ellezî alleme bil kalem. Allemel insane ma lem ýa'lem. Şuny aýdyp, Jibril perişde uçup gidipdir. Oňam şu gijäň içinde Resulullah aleýhissalatu wesselam ýüregine gorky düşüp, haja gidenler görendir, gitmediklere-de Allah kabul haç nesip etsin, şu dagdan ýortup, enemiz Hatyja garşy ýortup gaýdypdyr. Eý, Hatyja, men patwa dola titräp gelýän diýipdir. 40 ýaşynda Resulullah aleýhissalatu wesselama agyr mesuliýet Kurany Kerim inderilip pygamberlik berilýär. Zemmiluni, zemmiluni bir patwa meni dolawer diýip ýortup gaýdypdyr. Şo beýik dagyň üstünden Tä mübärek 63 ýaşa gelýänçä amanaty ýerine ýetirýär. Pygamberlik wezipesini ýerine ýetirýär. Eý jemagatlar, Allah aýdýar Kurany Kerimde, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ýa eýýuhar rasulu bellig ma unzile ileýke min rabbik we in lem tef'al fema bellagte risaleteh. Eý Resulullah! Allah saňa näme iberse, inderse. Ýerine ýetir-de adamlara eşitdir. We in lem tefal fema bellagte risaleteh. Içinde birniçe zady aýtman goýsaň, pygambarlygy ýerine ýetirmedigiň bolar-ha. Allaň kelamy şu. Gaýta aýdaýyn, We in lem tef'al fema bellagte risaleteh. Hamana bir wagt birniçe ýerini bukduryp goýsaň, pygambarlyk amanatyny ýerine ýetirmedigiň bolar-ha. Enemiz hezreti Aişe näme diýýär? Lew keteme Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem şeý'en mimma uhiýe ileýh leketeme we tuhfi fi nefsik mallahu mubdih we tahşan nas wallahu ehakku en tahşah. Enemiz hezreti Aişe aýdýar, Eger Resulullah aleýhissalatu wessalam Kurany Kerimden mübärek ömründe birje ýeri bukdurýan bolsaýdy hamana aýtmajak bolsa, şi ýaňky aýady basyrardy, aýtmardy diýen. Aýadyň manasy näme? Aýadyň manasy, Eý jemagat diňläň, we tuhfi fi nefsike. Eý Resulullah seň içiňde bir zat bar adamlardan çekinýäň. Adamlardan çekinme Hudaýdan gork diýe. Ýerine ýetirde aýt adamlara diýe. Manasy şu. Enemiz Hezreti Aýşa näme diýe? Eger Resulullah aleýhissalam bir zady basyrýan bolsa şuny adamlara aýtmardy diýe. Hamana daşyndan gözleýäňde bir kiçiklik ýanak-da hamana. Emma aýady okyýa adamlara, Ve tuhfi fi nefsike mallahu mubdih ve tahşan nas wallahu ahakku en tahşah. Sen içiňde bir zatly pikirli gezip adamlardan çekinýäň bir meselede dagy oňa girmäýli. Adamlardan çekinme Allahdan gork diýýär Hudaý Tagala. Eger bir aýady basyrjak bolsa şu aýady okymordy adamlara. Özi kiçelmez ýaly hamana. Emma adamlara merde meýdan bolup okydy diýýär aýady. Hudaý maňa şeý diýip aýtdy diýip. Ýigrimi ikilenji paraň ikilenji sefesinde. Eý jemaatlar! Haja gidemizde, haja gidenlerinde we siz-de inşallah haja gideňizde Kabul haj Allah hemmäňize nesip etsin. Haj edilýär. Medine-i Münewwerede Resulullah aleýhissalama zyýarat edilýär. Şonda näme aýdylýar? Essalamu aleýke eýýuhen nebiýu we rahmetullahi we berekatuh. Wagt bar bolsa indi näme aýdylýar? Indi şuny aýdylýar. Eşhedü enneke bellagter risala. We nasahtel ummeh we eddeytel emaneh. Indi wagt bolsa şuny aýdylýardy. Salam berip, Eý Resulullah! Men şahadat berýän, and içýän, sen amanaty ýerine ýetirdiň diýip. Hajylaň aýdýan kefi daş. Eşhedü enneke bellagter risalah. We nesahtel ummeh we eddeytel emanet. Men şahadat berýän, amanaty ýerine ýetirdiň, ummata ýüregiň ýakdyň, pygambarlykda hiç zat kemçilik goýmadyň diýdi. Pygambarlyk wezipä-ňi ýerine ýetirdiň, hiç kimiň ýüzüne galmany, Allaň boýnuňda goýan zady ýerine ýetirdiň. Hemme musulmanlar iki Resulullah aleýhissalatu wesselama salam berýärler, şu mübärek gepi aýdýarlar-da.